Ýüregi bilen ynanjak bolsa bir mu'min adam, musulman adam, lazym ki onuň manasyny bilmeli. Bi la ilahe illallah näme diýdigi? Näme manany tazammun etdi? Näme zady musulman adamdan isleýä? Şo zatlara düşünip, ýürek bilen şoňa ynanmaklyk diniň owalky sütunydyr. Allah tebarek we taalanyň ýagny birdygyna we tenha ma'budy behakdygyna şahadat bermek, Eşhedü en la ilahe illallah diýmeklik. Ýagny men şahadat berýän, Allahdan gaýry hiç bir ma'budy behakgy ýokdur, özüne ybadat eder ýanak, özüne gulluk eder ýanak we oňa bendegi eder ýanak hiç bir zat liýagaty we şaýestegisi ýokdur Allah Tagaladan gaýry diýýär. Şuny wagty adam agzy bilen aýtýar, ýüregi bilen şoňa ynansa, bi nirde zahir bolmaly musulman doganlar biziň etýän amallarymyzda. Indi şo ybadaty, gullugy, bendeligi etmekligimiz fakat we fakat Allah üçin bolsa, Allaň Alladan gaýryýa biz ybadat etmesek, şonda şi Eşhedü en la ilahe illallah diýenini dogrudan aýtdygymyz biziň. Ýogsam bi La ilahe illallany bir towar adamla aýdypdyrlar. Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň wagtynda munafyk diýen güruhlar bar, bular agyzlary bilen aýtýamyşdykla, La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip mesjide gelýemişdikle, namaz okyp, zekat berip, jihada gidip, weli Allah tebarek we taala bulary innel munafikin fid-derkil esfeli minen nar, olar jähennemiň iň etekki derekatynda boljak, iň aşaky tabagasynda boljak diýip gaýtam kafyrdan olara aşakda garar berýär. Näme diýip? Çünki ol aýtýan kefi ýöne agzyň bilen aýtmaklyk adamy musulman etmeýemişdik musulman doganlar. Ýürek bilen ynanmaklyk, soňra-da şoň muktadasyna görä amel etmeklik, şonuň isleýän zatlaryny ýerine ýetirmeklik we şonuň ugry bilen ýörümeklik adamy şu Lä ilähe illallah diýmekliginde sadyk we dogruçy görkezýär. Onda, musulman doganlar, biz şahadat beremizde Eşhedü en la ilahe illallah diýip şahadat beremizde, Allah tebarek we taalanyň garşysynda biz şahadat berýäk, ynanýak we şeý diýip aýtýak, Eý Allah, biz senden başga hiç kime ybadat etjek däl diýip. Indi baýa şony ömrümizde baýa şony isbat edip gezmeli. Gyssanan ýerimizde ybadat diýen näme meselem ulakon nemunesi dua etmeklik. Gyssanan ýerlemizde Allah tebarek we taaladan gaýry bize kömek edip biljek, biziň elimizden tutjak, muşkilimizi hal edip biljek ýok ýerde şonda Allahdan gaýryýa mutewejjih bolup Allahdan gaýrydan diläbersek şu muşkilimiziň hal bolmagyny Hajatymyzyň berilmegini şo tada biz Eşhedü en la ilahe illallanyň hylafyna ýöridigimiz bolar. Ony pozdugymyz bolar musulman doganlar. Şuny baýa sabyt etmek gerek. Musulman adam şahadat berenden soňra Allahdan gaýry hiç bir zada ybadat etmer we Allahdan gaýryň barabarynda aslan bendegi etmer. Ondan soňra musulman doganlar We eşhedü enne Muhammeden Resulullah şahadat berýän men Muhammed sallallahu aleýhi we sellem Allah tebarek we taalanyň iberen Resuly we peýam aweridir, peýgamberidir diýip aýtýak, munuň manasy näme? Ýagny biz wagty şahadat berýek, ýüregimizden aýtýak, ynanýak ki, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bizlere yslam dini getiripdir Allaň tarapyndan, bizlere Kuran kitabyny getiripdir, ony beýan edipdir, bizlere açyklap beripdir öz hadyslary bilen, şulaň hemmesini peýamber öz ýanyndan aýtmandyr, bulaň hemmesini Allaň tarapyndan getiripdir, Allanyň hakykatda aýtýan zatlary diýip şeýle ynanyp, hem ol Olakan pygambaryň Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň näme zady bizlere aýdyp giden bolsa, näme zady bizlere et diýip sünnet edip goýan bolsa, şoňa paýbent bolsak, pygambaryň görkezen ýolundan ýörip, onuň ýoly bolmadyk zatlary gyrakda goýup bilsek, şonda biz Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýip aýdan kepimiziň dogrudygy sabyt bolýar. Hudaý nekerde, eger biz pygambaryň getiren zatlaryna ynanmasak. Bäzi zatlaryna ynanmasak, bäzi zatlaryna ynansak, ýa Pygamber sallallahu aleýhi wesellemden sabyt bolup bizlere ýeten hadyslerini inkar edip ýörsek, onda Pygamberiň biz risalatyny kabul etmedigimiz. Allah tebarek we taalaga ynanşymyz ýanak, onda Resm Pygamber Muhammet sallallahu aleýhi wesellemiň-de Allaň tarapyndan kepleýändigine, Allanyň iberen pygambarydygyna ynanmaly, Şujra ynanç bizlerde ijat bolandan soňra, ýürekden şu zatlary bawer edip, agzymyz bilen ykrar edemizden soňra, amalymyz bilen-de şu zatlary baýat biz isbat etmeli. Pygamberiň rysalatyna şahadat beremizde, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah bolsa, onda eger Pygamberi Allanyň Resuly tanaýan bolsak, lazym ki Pygambere biz taby bolaýly. Öz ýanymyzdan din bejermäýli. Biziň dinimizi ýaňky okaýan aýatymda Allah tebärek we taala aýtdy, El-ýewm ekmeltu lekum dinakum. Şu gün diniňizi kamil etdim diý. Dinimiz kamil. Indi biz öz ýanymyzdan bäzi bir amallary bejerip, şony Hawa, dindendir diýip, oň üstünde mäkäm bolup ýörmekligimiz, soňra bir towar ulamala, ahunlara aýtsa, şe etýän işiňiz dogry dä, bi pygamberden sabyt bolmandyr, Kurany Kerimde gelmändir diýende, bejaýynki biz öz şu etýän iştibah amalymyzy terk edeýli, gelip gaýtam ol dogryny aýtýan ulamalara bir at dakyp, olara bir marklary urup, olara falan-falan diýip, Atlary dakyp ýörsek, onda bi Eşhedü enne Muhammeden Resulullahyň üstünde biziň işgalymyz bar musulman doganlar. Kurany Kerimde Allah tebarek we taala aýtýar, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullahu we ýagfir lekum zunubakum. Aýt eý peýamber sallallahu aleýhi we sellem, millete aýt diýe, düşündir şuny. Eger Allany gowy görýän bolsaňyz, onda maňa tebeýýet ediň, meň yzyma düşüň diýip aýt diýýär. Ýagny pygambere, sallallahu aleýhi we sellem, pygamberiň yzyna düşüň. Alla mähebbetiň çyn bolýan bolsa, Alla näme diýenini men etjek, şo Allanyň görkezýän ýolundan gitjek diýseň, seň ýoluň näme şo Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ýolundan ýöremek, şoň diýenini etmek, şoňa tebeýýet etmek, tebeýýet basan ýerine basmaklyk. Öz ýanyňdan bir täze bir zat çykarmak gerekýä, öz ýaňdan bir bid'at döretmeklik ehtiýajy ýok. Dinimiz kamil bolupdyr. Eger biz dinde bid'at ijat etsek, täze ýok zatlary täzeden çykarsak, derhakykat ýagny biz iddia etdigimiz bolýa ki, bi din nagysmyşdyk, şu gysmeti nauzubilla Allah Tagalaň-da ýadyna düşmändir, pygamber-de bilmändir, ýöne men bildim ýa falany bildi, Indi ol dini ştaýyny kamil etdi, şun bilen dinimiz bitin boldy diýip, iddia etdigi bolar. Onda, musulman doganlar, eý bir mähkäm bolaýlyň şu şahadeti en la ilahe illallah we enne Muhammeden Rasulullah ýöne bir agyz bilen aýdylýan bir zat däl. Agzyň bilen aýtmaly, ýürek bilen şonuň manasyna ynanmaly. Biz hemmämiz ajam milletler, türkmen dili bolaýdy ýa başga bir arap däl milletlerden bolamyzda, lazym ki şu aýtýan kepimiziň manasyny hem bileýli. Mütäessifana alan görýek, bir towar biziň indi ýeten oglanlarymyz, gyzlarymyz izdiwaç senine ýetipdir. Senine teklifden şaýat on ýyl geçen bolsun, bäş ýyl geçen bolsun, bular waýt irden kelime-i tewhidini bilmeli, onuň manasyny bilmeli, haçan muňa nika gyýyljak bolanda kelimesini gaýtarylýar olara, kelimesini aýt diýilýär. Derhal ki nikada bir kelime gaýtarmaly diýen dessury ýok. Bu nirden gelýär? Ýagny gadymky ulamalar görüpdirler ki, Biziň milletimiz hawa ýa aslan bir towarlary jehalatda gezip kelime-i towhidi aslan telaffuz etmekligi bilmeýäle, La ilahe illallah diýip bilmeýäle, diýen adamlaryň-da bir towar manasyny bilmeýäle aslan, mana-da bilmeseň peýdasy ýok. La ilahe illallahyň manasyny-da bilmeseň aýdanyň haýry ýok aslan onuň. Çün ýürekden ynanmaly diýýär şoňa, ýürekden ynanmak sabyt bolmaýar manasyny bilmän suratyňda. Nagadar ýany biz yzda galypdyryk bu zatlary dogry düşünmäni ýöne bir zahyr sazy etmeklik bilen öe gidipdirik ki meselen biri izdiwaç edende şonda muňa kelime-i towhidi öwretmeli bir towarlary aýdyp bilenok aýtsa hem bir iştibah zatlary aýtýa dogry aýtmaýa manasyny bilmeýä bir towarla eger hudaý nekerde şu halat bilen adam gidiberse dünýäden geçse ol adam islamdan sähim bolmaýa musulman doganlar. Bes onda Islam dinine biz girenimize begensek, musulman bolanymyza begensek, Lazym ki, biz şu yslam diniň bäş däne erkan we sütunlaryny ýagşy ýerine ýetireýliň. Owalkysy şi, şehadeti en la ilahe illallah we enne Muhammeden Rasulullah, Allanyň tenha ma'budy behakdygyny şehadet berip, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allanyň iberen pygambarydygy, Allaň tarapyndan peýam getirýändigine ykrar edip ýürek bilen ynansak, hä, şi ine dinimiziň owalky sütuny, şuň üstünde waýt mäkäm durmaly, şuny waýt bilmeli we düşünmeli.